Paytaxtymyz Aşgabatyň Adybar Aşgabat kinoteatryna Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky meden anfanperwer hyzmatdaşlyk puwtalanyrma gönükdirilen möhüm waka bolup geçdi. Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk hemde hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllyk münasibetli Türkiýanyň döwlet teleradio kompaniýasynyň Türkmenistandaky wekilhanasynyň gurnamagyna TRT Awaz teleýylmy tarapyndan taýýarlanan Türkmen akıllary Mahtum Moly hemde Geleceğin şäher arkadagy atly gysga metrajly filmleriň görkeziş dawarasy geçirildi. Oňa Atawatan media topar hem gatnaşdy. Bu möhüm çäre Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistandaky adatdan daşar we dol ygtyýarly ilçisi Ahmet Demirov, Türkiýanyň döwlet teleradio kompaniýasynyň TRT Awaz teleýylmynyň utgaşdyrjysy Yücel Kılıçkaya, Azerbaýjanyň, Gazagystanyň, Özbegistanyň ilçileri, Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň başlygynyň orunmasary Anna Fahat Kakayev, şeýle hem medeniýet we sungat işgärleri hemde talipler gatnaşdy. Merhabalar. Ben Türkiye Büyükelçisi Ahmet Demirok. Bugün burada TRT Awaz tarafından yapılan 2 tane güzel belgeseli izledik. Birincisi Mahtum Gülü Firagi'nin hayatıyla ilgili bir belgeseldi. Bildiğiniz gibi Mahtum Gülü Firagi, Türkmenistan'ın yetiştirilmiş olduğu en büyük şair ve filozoflardan bir tanesidir. Sadece filozof ve şair olmasının yanı sıra dünyayı gezmiş, aynı diplomasi de yapmış bir kişidir ve Türkmenistan'ın milli şairi haline gelmiştir. Diğeri de Türkmenistan'ın gelmiş olduğu seviyeyi gösteren akıllı şehir olan Arkadağ'ınla ilgili bir belgeseldi. TRT Awaz bu 2 belgeseli bir araya getirerek Türkmenistan'ın geçmişten geldiği noktayı, geleceğini gösteren bir belgesel yapmaya çalıştı. Bu açıdan da Türkmenistan'ın gelişmişliğini göstermek açısından da köklerine bağlıyken gelişmişliğini göstermek açısından da önemli bir rol oynayacağını düşünüyoruz. Bildiğiniz gibi TRT dünyada çok önemli yayınlar yapan bir televizyon kanalı haline geldi. Dünyanın dört bir yanına yayın yapıyor. Bunlardan bir tanesi de TRT Awaz. Türkistan bölgesine yayınlarını yapıyor. Bu çerçevede bu tür yayınların TRT tarafından yapılması bu Türkiye ve Orta Asya'daki Türk kardeşlerimiz ve Türk devletleri arasında ilişkilerin geliştirilmesi, bu Orta Asya'daki Türkistan'daki Türk devletlerinin Türkiye tarafından da bilinmesi açısından büyük önemli oynayacağını düşünüyorum. Bildiğiniz gibi Türkmenistan geçmişine bağlı ama geleceğe umutla bakan bir ülke. Bu çerçevede hürmetli arkadaşımız ve Cumhurbaşkanımız Serdar Berdimuhamedov'un katkılarını burada zikretmek istiyorum. Türkmenistan artık günümüzde modern teknolojisiyle, bilgisiyle, üniversiteleriyle, şehirleriyle artık dünyada modern bir ülke haline gelmiştir. Bu açıdan da kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Adım Yücel Kılıçkaya, TRT Awaz kanal koordinatörüyüm. Bugün burada Mahtum Kulu Firaki ve Arkadağ belgesel filmlerimizin gösterimi için geldik. Ve Aşgabat sinemasında filmlerimizi gösterdik. Biz TRT Awaz olarak Türk dünyasının ortak kanalı olma misyonuyla hareket ediyoruz ve bu bağlamda da Türk dünyasının bütün noktalarıyla alakalı Azerbaycan'dan Kırgızistan'a, Özbekistan'dan Tacikistan'a, Kazakistan'dan Türkmenistan'a kadar bütün ülkelerimizde ciddi bir yayın politikası izliyoruz ve bu politika çerçevesinde de içerikler, belgeseller üretiyoruz. Türkmenistan'la alakalı da daha önce başlayan projelerimiz vardı ve biz bu projeler bağlamında dedik ki Türkmenistan'ın sembol isimlerinden, ünlü şairlerinden Bilge Türkmen, Mahtum Kulu'nun hayatını konu edinen bir belgesel film yapalım. Bu belgesel filmin yanında bir de Türkmenistan'ın modern yüzünü, vizyonunu gösteren bir belgesel film yapma isteği doğdu. Dolayısıyla ikisini birleştirerek ayrı ayrı birer bölüm belgeseller halinde Mahtum Kulu Firaki'yi ve Arkadağ şehrini anlattık. Bu anlatım sonrasında da bugün burada bunun gösterimini yaptık. Gösterim sonrasında aldığımız izlenimler gösterdi ki yaptığımız belgeseller çok beğenilmiş ve Türkmenistan tarafında da bir karşılık bulmuş. Biz de bunun memnuniyetini duyuyoruz. Ben buraya gelirken hem kurumum TRT'den hem de Genel Müdürümüz Profesör Doktor Sayın Mehmet Said Sobacı'nın selamlarıyla geldim, muhabbetleriyle geldim ve burada kurumumuzu temsil ettim. Oluşan memnuniyetten dolayı da büyük mutluluk duyuyorum. İnşallah bundan sonrasında da Türkmenistan'la birlikte güzel projelere imza atarız diye ümit ediyorum. Teşekkür ederim. İlk ölen elbette şuun bir Türkmenistan bilen Türkiýanyň televizyon orada soňalym filmler orundaky bir alyp barýan işlerine bir taryhy waka, elbette şeýle wakalaryň bolup geçmegine biziň gahrman Arkadağ gahrman serdamda şeýle mümkinçilikler döredän üçin ulusal bolsun aýdýar. Elbette şunkun
Türkiýanyň radio telewiziýa guramasy teýade taryhy döwri başlaryny geçirýär. İki ýurdun media urununa hyzmatdaşlygy netijesinde bolsa soňky ýyllarda bir näçe filmler suraty düşürildi. Olardan taryhy şäher, Mer şäherine bagyşlanan filmi, Aşgabat şäherine bagyşlanan filmi, şonuň Arkada şäherine bagyşlanan film bilen belli şahyrymyz Magtumly Pragynyň dörüjüne bagyşlanan filmleriň ortadan hem şuň tanıştyrışı boldy. Elbetde Magtumly Pragynyň bir 300 ýylyň giňden bellenmegi netijesinde bolsa Magtumly Pragynyň dörüjülük hakda taýýarlanan filmleriň bir näçesi taýýarlandy. Ine şuň kun bolsa elbetde bizim dostumuz TRT Awaz teleýelme täri bellenen Yüksel Kılıçkaýanyň Türkmenistana gelmegi bilen boldy. Biz şuň şeýerde Magtumly Pragynyň dörüjüne bagyşlanan Arkada şäherine bagyşlanan filmleriň tanıştyrışı boldy. Bu filmleriň ikisem Gahryman Arkadamyň, Arkada Gahryman Ferdanymyň ýolbaşyny Türkmenistanyň güllä güçleri döwrüni başdan geçirýän bir simbolik anlayan filmler bolup durýar. O ýerde bir elbetde Arkada şäheriniň şuň kun dünýede bir dünýä ýayılmagyna Magtumly Pragynyň orta dörüjülüğüň has bir tanıştyrmakda, çuňur tanıştyrmakda uly terbiýe berdi. Elbetde şeýle mümkinçilikler, şeýle şertler netijesinde biziň TRT bilen hyzmatdaşymyz arasynda hem uly mümkinçilikler hasda giňeýär. Hunar taýýarlaş okuwlaryna bir näçe Türkiýede bolan bolsa, Türkiýanyň jurnalistleri hem Türkmenistana gelip bir hunar kämlesiz okuwlaryny guruldy. Soňra alem Türkmenistana geçirilen bir näçe media forumlaryna gatnaşdy. Bular hemmesi bir tejribe alşmakda hem soňra birlikde hem ýurdumyzyň terradiýanyň işleýän hunarmenläriniň bir tejribesini atmakda giň mümkinçilik şertler döredýär. Gelecekde Arkada şäherine bagyşlanan ikinji filmi taýýarlamak, şonuň bilen birlikde hem Türkmenistan bilen Türkiýany taryhy baglanşdyrýan bir näçe filmleri düşünmek hakda işler meýilleşdirýär, işler anyp barýar. Bu filmler hem ýakyn günlerde bir eýem düşürilip halkymda, dünýä halklaryna görkezüljek inanýar. Bir de şeýle mümkinçilikler döredip bilen Gahryman Arkadamyň, Arkada Gahryman Ferdanymyň sag bolsun aýdýar. Bir de möderligimizde şeýle hyzmatdaş ösürmekde öz goşanyny goşjak inanýar. Sag bolun.